ne adat bolun döwletlere teredin. Çekiya, Slovenya, Baltika döwletlerine teredin. Şonun ösüşüne teredin. Yaşayış derecelerine teredin. Yeten nemelerine teredin. Öňürýän öňümlerine teredin. Onun ortadan ka teredin. O ne gaz, şoňa meňdeş nemelerdir ya. Yani yeraltı baylıkları tokoy. Özüm dünyada en ullukan territoriýaly döwlet. Baylyk diýsen aňyrty bäsi ýok. Kalkym o üniversite 20% gowy ýaşaýa galan. Hudaý takmasyn. O taşlaryň şäherleri, Tiberin içindäki şäherleri zaten teretden Hudaý takmasyn. Özüm hemme adam yalan. Şuna çennem yani yer su reformatına meden neldirler? Birem yani Belarus'um şonnalar. Ukrayna'da etçek bolsa ettiren oklarda. Şu pro Ruski bolan soň ettiren. Yani Türkmenistan'da da o biri düşman ederlerin düýüp tebermiş. Teber bulun nimetini düýünü gawat gelip. O temada soň deges Türkmenistan'daki yöredilýän demede şulon nemetnäki neme. Siz näme etseňiz edin, sizin gyzyl çyzyklaryňyz diýerler. O siyasi reform etmeliler. Iqtisadi reformany şundan geçmeliler. O bilimi ösmeliler. O bilimi kontrol edýän adamlar kän gurrun berdikler. Trump varada. Sizin beyniňiziň yani minýusyny o sizin çağalaňyzyň näme öwrenip biljek demesiniň minýusyny şolar berýärdi. O türme sistemaň oturdup berýärdir. O saňa da eliňe dürre berip o pul gazanmaly mümkinçilik berýärdir. Senem özüňkileri gyryp gören bolýardy. O etaty üstlenmeli meselelerine aýtdy, halkyň ruhuny öldürmeliler. O kasarna olmaly. Hemmesi meňdeşdir. Ýöne birinki periferiýe bolanda şoň wagşy görünüşi bolýar-da. Onda jahil, cehalet üstüne gelýärden bu ýöne hatan wagşy bolýar-da. Ne Türkmenistan'da edilen zat, bulun oğurlan pulları hiç sattı. Şunun yetiren diyanları bilen ikisini deňeşdirendi. Düýede ulak ýalak. Diýsen bolýar-da. Ne 3 netili geleceğini ýok etdiler-de. 3 netil. Ne şu wagt biz kän nemelerin içine girip görse fikir etmeli zatlar. Adam yok. Onun düşünceleri zatlarım yani beyni yuğulan fikir edip bilmediği alak dereceye getirdiler adamları. Bu diye de onu neyle böyle oluyor? Yani informasyondan mahrum etsen şu içine hiç informasyon girmesen onu yaşayanlar şeyle oluyor da. Degradasyya oluyor. Demoralizatsiya oluyor. Şu an Türkmenistan doğru demoralize